Çyn yürekden tarif etsem gyýylar, tarifine gulak salyn gyýylaryň bir-birine şirin sözlärinde süýjüdirdiler gyýylaryň. Tarif etsem gyýyla dağdan düzüler bir kazynyň kysmatyna göwnüň bozular, ýagşy gyýy hem bir ýamana ýazylar. Kysmatym şöyle diýip göçer hem gyýylar. Meniň sözüm asla aýgydyr, bipla ýetirtmez dağın keygidir, pulun tapsaň başga esbab gaýgydyr, esbab başyňdan aşdy gyýylaryň. Bir gyýda geleşip öýde otursaň gerek zadyň bar esbabyň bitirseň päniň azyp şaýyn lezgi getirseň dawasy jenjeli artar gyýylaryň. Yaman adam ýagşy bolup düzelmez, kysmata ýazylan hiç wagt bozulmaz, ýarma çigit satyp gyýyz bahasy üzülmez, bahasy bir ýerleri ketdi gyýylaryň. Ýagşy günüň geçer, ýagşy bilen ýaşasaň azdyr, oňa bar dünýäňi daşasaň altylekam edip bir söýlýtä duşadan görgüsü janyňdan öter gyýylaryň. Her gaýsy bir bağ gülleriniň şahazy kesteldir, gül köýneginiň ýakazy iş bilmezniň altylekdir, bahasy çotuňdan aşdy gyýylaryň. Paýdyllar diýerler, men adyma ýigitleriniň gyýylar düşer ýadyna, her kimi duş etsin öz perizadyna, näler başyňdan aşdy gyýylaryň. Toýa barsa bir-birine sözleşer, juwallar hem öz aşygyna garaşar, gymmatbaha mahmal ýaman ýaraşar, egninde mahmaldyrmy damylar. Sag, sag,